Salam meni hormatly adamlar. Garajdan bağı bir taraf yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştırgan Watan habarlar gepleşmede başlayaz. Şol hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulgamar kıly nowatdaky meclisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň tutulýany meseleleri aralyk maslahatlaşyldy hemem bir näçe retmin bilen taslamlaryna garaldy. Hormatly prezidentimiz hökümet binasyna gelip bir ýerde Sandy ulgamar kıly Ministrler Kabinetiniň meclisine geçirdi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agdalary, 5 Ministrler Kabinetiniň sany ulgamar kıly nowatdaky meclisine geçirýär. Meclise resminamalaryň taýýarlanan taslamalaryny sereder. Şerim kär soralar aral maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de Sandy ulgamar kıly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Meclisiň başlygy ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bunyadyny döwre wapyrşdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan mundan öýlekde ösürilmegine ýardam berýän täze kanunlar işlenip taýýarlanýar. Hereket edýän kanunçylyk namalaryna teljerme berilýär. Olary döwrüň tarapyna görä hemde milli we halkara tejribesi gödüňe tutulyp, degişi üýt götmeler we goşmaçylar girdilýär. Halkara we parlamentary hyzmatdaşlygyny ösürmek maksady bilen şu aýyň dowamyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji mejlisiniň başlygy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň Merkede ady üçin öňleş diplomatiýasy boýunça Tewit merkeziniň ýol başçysy bilen duşuklar geçirildi. Şeýlekem mejlisiň wekilleri Sandy ulgamar kıly dürli derejedäki halkara çärelerini we iş maslahatlaryna gatnaşdylar. Tagdyn durmuş ýerlerini berkarar etmek, maşgaly gymmatlyklaryny gorap taklamak boýunça wagyn ýetigat işleri ýygyderli geçirilýär. Muqaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllygynyň fiýaty jemgyýetçilik ähmiýetini wagyn ýetigat etmek boýunça köpçülikleriň habar berişlerine çykyşlar, ýürüýte gepleşikler guralýar. Hormatly prezidentimiz demokratik özgertmeleri çuňlaşdyrmak, halkara geňişligine Türkmenistanyň eýilýän ornuny pugtlandyrmak hemde başlangyçlarymyzy ilerletmek boýunça meclisiň kanun çykarjak işiniň möhümdigini bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz ýurdumyzyň hemme taraplaryn ýetişine hemde türkmen halkynyň abadançylygyny ýokarlandyrmagyna gönükdirilen ilkinji nowatdaky wezipeleri çözmek maksady bilen jemgyýetçi guramalar bilen ýygyderli gatnaşygy taklamagyň zerurdygyny bellädi. Halkyň saýlan wekillerine jemgyýetçilik aňytyny kemale getirmekde ýokary ruh hemde ahlak ýörelmelerini, şol sanyna milli diýip desurlary, maşgaly gymmatlyklaryny berkitmekde, ýüzüp gelýän ýaş nesli munasyp şahsiýetler hökümini terbiýelep ýetişdirmek ýörelmelerini ösürmekde aýratyn orun degişidir diýip milli liderimiz belledi. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewa söz berdi. Babaýew alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Durmuş gymnasyny nazarlayan döwlet maksatnamalaryny golla görmek, ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bunyadyny pugtlandyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeler laýyklykda halk maslahatynyň agdalary Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we halkara hukugynyň möhüm ýörelgeleriniň esasyny milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça ýerur işleri alyp barýarlar. Kabul edilýän kanunçylyk namalaryny wagt etmek, mazmunyny we ähmiýetini açyp görkezmek, ýüzüp gelýän ýaş nesilleri watançylyk ruhuny terbiýelemek boýunça ýygyderli çäreler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň jemgyýetçilik fiýaty durmuşyny demokratiýalaşdyrmak, durmuş ykdysady özgertmeleri amala aşyrmak arkaly ösürmegine gönükdirilen wezipeler çözmekde halk maslahatynyň işiniň wajypdygyna ünsjekdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli bir işler ministrlikler, pugdoklyň dolanyş düzümler, yerli öýediň dolanyş idaralary jemgyýetçilik guramalar bilen birlikde ýerine getirilmeliler. Çünkü kabul edilýän kanunlar ilkinji nowatda adamlaryň abadançylygyny, ýurdumyzyň raýatlarynyň durmuş derejesini gowlandyrmak, paragatçylyk we dörejilikli ähmiýetini üpçün etmek üçin derur şertleriň döredilmegini öz içine almalylar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz ýetip gelýän ýaş nesillerde watançylyk duýgularyny terbiýelemek, olaryň jemgyýetimizde eýilýän ornuny pugtlandyrmak babatda alınıp barýan işleriň aýratyn wajypdygyna ünsjekdi. Sandy ulgamar kıly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisine soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow söz berdi.
vice-premier Türkmenistanyň daşary ykdysady işini öýtdirmegiň 2020-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň degişli döwlet idaralary tarapyndan ykdysadyýetimize ýeňillikli garlylar çekmek boýunça halkara mali guramalar bilen netijeli hyzmatdaşlyk ýeňeltmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Bütün Dünya Bankyndan COVID-19'a garşy hereket etmek taslamasy boýunça tizleşdirilen tertipde 20 milyon Amerikan dollary möçberini gar serişlerini çekmek bilen bagly işleriň alınıp barýanlygy habar berildi. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiň garamagyna Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyýet ministrligine Bütün Dünya Banky toporunyň halkara täzeden şu ödüş banky bilen gardy alalaşygyny hemde Türkmenistanyň Saglyk goraş we Derman Tenaty ministrligine Birleşen Milletler Romasynyň ödüş maksatnamasy bilen netijeleri bermek barada alalaşygy baglaşmaga ygtyar bermek baradaky teklipler hemde COVID-19'a garşy hereket etmek taslamasy boýunça Türkmenistanyň Saglyk goraş lugamy gardylmak hakynaky kararyň taslamasy ködürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, dünýäniň ähli ýurtlary we etaty halkary düzümleri şol sanyna awraýly mali guramalar bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň Türkmenistanyň daşary siýasy strategiýasynyň mühim urudyny belledi. Soňky ýyllarda halkara pul gamnasy, halkara täzeleniş we ödüş banky, Aziýanyň ödüş banky, İslam ödüş banky bilen ýödary gatnaşyklaryň çäkleri epetli giňedildi. Döwlet başlarymyz Bütün Dünya Ödüş Bankynyň toporunyň Türkmen döwletiniň mühim hyzmatdaşlarynyň biridigini belläp, iki tarap bilen gatnaşyklaryň çäklerini, talyk goraş, statistika, ulug ulganlaryny, ýalňyş energetika toplamyny we beýlik ogurlarda bir näçe taslamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilenini aýtdy. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiz degişli karara gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-premieri iberdi. Hormat prezidentime de halkara täzeleniş we ödüş bankyndan hemde Bütün Dünya Banky toporundan alynan serişleriň koronavirus ýokanjynyň öňüni almak üçin zerur bolan awdallary, derman serişlerini we lukmançylyk enjamlaryny, ýagny bi awdallar üçin reaktivleri hemde sanjym etmek üçin şpritsleri satyn almaga gönükdirilmeligini, şonuň bilen birlikde Saglyk goraş we Derman Tenaty ministrliginiň bu babatdaky teklipleriniň öwrenilmeligini aýdyp, döwletimiz tarapyndan mundan meýlekde COVID-19'a garşy durmak, Türkmenistanlaryň saglygyny goramak maksady bilen ähli çäreleriň görüljekdigini belledi. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentime de vice-premieri şu resmi namanyň takyk ýerine getirilmegini bir gödäwçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmenbaşdaky newti gaýtan işleýän zawodlar toplamyny, newit öňümleriniň täze görnüşlerini öňdürmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiň garamagyna Türkmenbaşdaky newti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň kenar toplaýjy, ýükleýjy newit kärhanasyna newit we newit öňümleri goýulýan 3-nji gämi durulgasynyň taslamasyny düzmek we ony gurmak barada şertnamany baglaşmak boýunça kararyň taslamasy ködürlenildi. Büyüdeskani 30 aýyň dowamyny gurmak we ulanmaga dol taýýar edip taşyrmak gözüňde tutulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň ýyrtgat senagatyny 2030-njy ýyl içinde döwür üçin ösdürmegiň maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýalňyç energetika toplamyny mundan meýlekde diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegiň, innovasiýa esasyna onuň düzümlerini döwre baplaşdyrmagyň, ýeri neft gaz taslamalaryna, şol sanyna täze neft gaz känlerini öýleşdirmek hemde uglewodorod çegmalyny düýpli gaýtan işlemek ulgamyny daşary ýurt maýy goýunlaryny çekmegiň mümkindigini belledi. Milli liderimiziň belleşýäli Türkmenbaşdaky newti gaýtan işleýän zawodlar toplamyny çeýig newti iýermegiň möçberleriniň artdyrmagyna, ýerlenýän önümleriň bazarlarynyň geriminiň giňeldilmegine, Tewtiň ören ýeri newti gaýtan işleýän kärhanasynda öndürilen önümleriň ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň sarpezlerine öýül watyny iýermeginiň üpçün edilmegine ilkinji nobatda üns bermeliler. Hormat prezidentimiz Türkmenbaşdaky newti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň kenar toplaýjy, ýükleýjy newit kärhanasyna newit we newit önümleri goýulýan gämi durulgasynyň taslamasyny düzmek we ony gurmak baradaky karary gol çekip resmi namany Sanul Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde büyüdeska bina edilenine ähli ekologiýa talaplarynyň bir jaý edilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier galkynç gaz känine gaz guýularynyň gurulşygyny tamamlamak hakynda kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Türkmen Gazy döwlet kanseriniň bir gaz känini tapgyrlaýyn öýleşdirmek boýunça alyp barýan işleriň çäklerini Hytaý Halk Respublikasynyň CNPC kompaniýasy bilen adaty gaz guýularynyň çylşyrymlygy bilen tapawutlanýan 3 gaz guýusynyň gurulşygyny tamamlamak we olary ulanmaga bermek hakynda şertnama baglaşlar. Şertnama boýunça gataplaşyklary Hytaý Halk Respublikasyny TV gazy iýermeň hasabyna amala aşyrmak meýleşdirilýär.
Hormat prezidentime de hasap etdiňläp, ýurdumyzyň neft galgomyna ekologi taraplaryna hasap almak bilen ýöňdewary tejribäni hemde ýokary tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerine aýratyn üns berýändigini hemde beýleki döwletler we ýöňdewarjy daşary ýurt kompaniýalary bilen ýödary beýikli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdygyny bellädi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz Hatay Halk Respublikasy bilen döwletary gatnaşyklaryň üýtgegsiz, dostlukly hemde oňun häsiýetini kanagatdan bilen bellädi. Milli liderimiziň belleşýäli iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlyk dürli bolganlarda kuwatly mümkinçilikleri eder. Olaryň amala aşylmagy diňe bir iki tarapyň fiýasy we ykdysady beýikliklerine däl, tutuş sebäpden awadançylygynyň hemde öz işiniň maksatlaryna laýyk gelýär. Türkmenistan deň hukukluk we öýdary hormat goýmak ýörelerine gurulýan köpügirli hyzmatdaşlygy üstünlikli ösürmek bilen Hatay Halk Respublikasyna energetika ulgamyny da özüniň strategik hyzmatdaş hökümine garaýar. Bu ýurda birlikdäki işiň baý tejribesi toplandy. Hataýyň işgüller toparynyň wekilleri ýurdumyzda amala aşylýan giňerimli maýa goýum taslamalarynyň durmuşa geçirilmegine işe gatnaşýarlar. Türkmenistan Xitay gaz geçirçisiniň şeýlegem Türkmenistanyň çägindäki ören ýeri galkynyş gaz känini toplumlaryň öýleşdirmegiň çäklerini amala aşyrýan beýleki düzümleýin desgalaryň gurulşy ahyrky anyk netije ýetilmegine görükdirilen ýödary beýikli hyzmatdaşlygyň aýdyň alamaty bolup durýar. Häzir kwatda Türkmenistan Xitay gaz geçirçisi Türkmen mawy ýangyzynyň uzak möhletliğini esasy Xitaýa iýermelmegi üçin edýär. Döwlet başlarmada şu ýylyň maý aýyna Hatay Halk Respublikasynyň başlygy bilen geçirilen telefon arkaly söhbetdeşigiň şeýlegem ýakynda Türkmenistana resmi sapar bilen gelen Hatay Halk Respublikasynyň daşary işler ministri bilen duşugyň dowamyna gadanyň alaçyklaryň durmuşa geçirilmeginiň möhümdigini bellädi. Hormat prezidentimiz galkynç gaz känine gaz goýularynyň gurulşygyny tamamlamak hakynda karary gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-primeri berdi. Hemde bu wagtda birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, güýdki bugda ýekşine görülýän taýýarlyk işleri, şol sanyna geljek ýylyň hazyr üçin zerur ýerleri we tokumlary taýýarlamak ugruna ýaýwanlandyrylan giňmeçili işler barada hasabat berdi. Döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmenistanda 2020-nji ýylda bugdaýyň bol hasylyny öndürmek hakyndaky kararyň taslamasy ködürlendi. Hormat prezidentime de hasap etdiňläp, aýkynlaryň hasylygyny ýokarlandyrmak, sürümli ýerleri we owa hojak teňkelerini netijeli peýda etmek boýunça alınıp barýan işleriň ýurdumyzyň gallaçyk puwdawyna gadanlaýan üstünlikleri digini bellädi. Döwlet başlarymyz meýdan işleriniň agreten kadra laýyk belirlenen möhletlerde we ýokary hil derejesine geçirilmegine möhüm üns berilmeligini aýtdy. Milli liderimiz owa hojulugyna Alman häzirki zaman gadananlarynyň terişde tygyş etýäji tehnologiýalaryň işiň ornaşdyrylmagynyň we owa senaga toplamyny mundan meýlekde ösdürmegiň göz başy bolan ekrançyk medeniýetiniň ýokarlandyrylmagynyň zerurdygyna öňçekdi. Hormat prezidentimiziň belleşýäli owa hojulugyna durmuşa geçirilýän giňmeçli özgertmeleriň kiçik we orta telekeçiligi hemme taraplaryň golluk bermeginiň netijesinde ýurdumyzda adyk bolşugyny üpsün etmekde oňun özüşleri gadanly. Bu bolsa adamlaryň awadan durmuşynyň möhüm şert bolup durýar. Döwlet başlarymyz Türkmenistanda 2020-nji ýylda bugdaýyň bol hasylyny öndürmek hakynda karary gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-primeri berdi we bu wagtda birnäçe anyk tawşyklar berdi. Türkmenistanyň mukaddes garaşlygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň daglandyrylýan ýylyna owa ähmetkeşleri gally öndürmek boýunça döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirip ýokary netijeler gadanlar. Döwlet başlarymyz owa hojuluk öňümlerini öndürýän daýhanlara berilýän hemme taraplaryň gollugyň ýygyderlik hädeti eýe bolmalygyny we olaryň öňürjükli ähmetiniň höwetlendirilmeligini, maksady edermen baba daýhanlarymyzyň tutuş ýylyň dowamyna armasynyň ýetirilip durulmalygyny aýtdy we bu wagtda degişi ol başlara anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow Lewap vilayatynyň Çäýjüge trawyna kuwatlylygy 432 megawatt bolan gaz turbinali elektrik stansiýasyny işe ýerine görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýylygyna gawatlanlyp açylmagy meýleşdirilýän bir desganyň gurulşygyny Sumitomo Corporation Yapon kompaniýasy alyp barýar. Desgada Yaponiýanyň meşhur Mitsubishi kompaniýasynyň öndürýän gaz turbina enjamlary oturdyldy. Vice-premier häzirki wagta çenli desgada her biriniň kuwaty 144 megawatt bolan gaz turbinalarynyň üçüsiniň oturdulygyny, kömekçi binalaryň ulanşy taýýar edilendigini habar berdi. Stansiýanyň çäklerindäki açyk paýlaýjy guruluş öndürjek elektrik energiýasyny geçirmek üçin umumy energiýa ulgamy birikdirildi. Häzir ýetaty enjamlarda işe goýberiş, taýýaş işleri alınıp barýar.
we gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň ulanşa girilmeginiň ýurdumyzyň energi ulgamynyň belenen kuwatlygyny artdyrmaga, Lewap vilayatynyň tarpejleriniň elektrik üpçünçiliginiň ygtybarlygyny ýokalandyrmaga, daşar ýurtlary, şol sany Özbegistan Respublikasyna, Awganistan Islam Respublikasyna hemde Iran Islam Respublikasyna iberlen elektrik energiýasynyň möçürlerini artdyrmaga ýardym etjekdigi bellenildi. Şunun bilen baglanykda vice-premier Türkmen elektrik energiýasyny Kyrgyz Respublikasyna ibermek bilen baglanşykly alınıp bolýan işler barada hem hatabat berdi. Nowatdaky kuwatly gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň işe girilmeginiň hormatly prezidentimiň energetika syýasatynyň dawarlanmagynyň aýdyň suwutnamalarynyň birine öwrüljekdigi bellenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, içerki sarpejleri elektrik energiýasy bilen durnukly hemde büýükdensiz üpçül etmek, onuň daşary wagdarlary iberlen möçürlerini artdyrmak maksady bilen ýurdumyzyň elektroenergetika synagatynyň kuwatyny ýedigderli artdyrmak boýunça geçirilýän giňgerimli işleriň üreýän wajypdygyny belledi. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň elektroenergetika pudugynyň maddi enjamynyň büniýadyny döwrewaplaşdyrmak we pugtulandyrmak, täze döwrewap energiýa ulgamlaryny döretmek, ýokary hünärli hünärmenleri taýýarlamak boýunça netijeli çäreleriň görülýändigi bellenildi. Türkmenistanyň elektroenergetika pudugyny ösdürmegiň 2013-2020 ýyllar üçin konsepsiýasynyň çäklerine geçirilýän maksady laýyk işler elektrik energetikasynyň kuwatlyklaryny artdyrmaga, dünýäniň energi ulgamyna goşulmagyna we ýurdumyz bilen uzak möhletli ýödary bähmeti hyzmatdaşyga uly gyzyklanma bildirýän goňşy döwletlere iberilýän elektrik energiýasynyň möçürleriniň artdyrylmagyny üpçün etmekde ähli şertleriň döredilmegine kuwatly itergi berdi. Hormatly prezidentimiz elektrik energetika pudugynyň düzümini giňeltmegiň we döwrewaplaşdyrmagyň, bellenlen meýilnamalaryň hemde ýurdumyzda durumçy ykdysadydan ösürmek maksatnamalarynyň üstünlikli durumça geçirilmegine günüden-güni täsir edýändigini bellep, deskada alınıp bolýan işleriň barşyna hemde bellenlen möhletinde ulanmaga berilmegine bir gödäwçi öpüşetmek babatda vice-premiere degişli tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew bu ýylgymda bar bolan mümkinçilikleri netijeli durumça geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiň durumça geçirýän oňun syýasatynyň ugralyp, ýolagçy gatnatmagyň we ýük taşamagyň möçürlerini hemde hilini ýokalandyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeler ýerine ýetirmek maksady bilen derul işler alınıp barlýar. Döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna Lewap vilayatynyň Kerki şäherine tagatda 100 ýolagçy hyzmat etmek üçin niýetlenlen halkara howa mendil açyldy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiň garamagyna degişli gadyryşdyrjy hukuknamalarynyň esasyna urduş tüzümler bilen birlikde taýýarlanan ýerli ýolagçy gatnawlaryny amala aşyrmak üçin narhlary kesgitlemek hakyna kararyň taslamasy ýetirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ulug kommunikasiýa pudugyny ösdürmegiň, onuň düzümlerini, şol sany raýat aviasiýasyny toplumlaryň esasy döwrewaplaşdyrmagyň Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň mühim ugurlarynyň biridigini belledi. Ýa-da ýurdumyz sewit we iklim ähmiýetli wajyp ulug üssaşar hemde logistika merkezi hökümindäki orny pugtulandyrýar. Muňa ýurdumyzyň Ewraziýa ikliminiň mühim çatyrygyna ýerleşmegi we burdaky ägir tür mümkinçilikleri ýardam edýär. Şol bir wagtyň özünde aviýa hyzmatlaryny kämilleşdirmek, içerki uçuşlar boýunça ýolagçy gatnatmagy işçileşdirmek we onuň uguruny artdyrmak boýunça maksatnamalaryň çäreler durumça geçirilýär. Kerkiniň täze howa mendili burada bar bolan wezipeleriň üstünlikli çözülmegine ýardam berer diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bular barada aýtmak bilen döwlet başçylarymyz degişli karary gol çekip, ony sanyl gomarkaly agentligiň ýol başçysyna berdi. Bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Galijew Dokument Senaty Ministrliginiň käbir kärhanlaryny paýdara jemgyýetine öwürmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Vice-premier Dokument Senaty Ministrliginiň garamagyna 60 kärhananyň bardygyny, olaryň 16synyň paýdara jemgyýeti görnüşinde hereket edýändigini habar berdi. Türkmenistanda 2021-2025 ýyllarda döwletiň gatnaşmagynaky kärhanlary dolandyrmak we özgertmek boýunça strategiýa laýyklykda döwlet kärhanlarynyň guramaçylyk hukuk görnüşini üýtgetmek arkaly paýdara jemgyýetlerine öwürmek hemde hyzywsy maýa goýjylar çekmek boýunça bir näçe çäreler gödüňletdirdi. Mariyanyň dokma fabriginiň önümçük enjamlaryny döwrewaplaşdyrmak, önürleýän önümleriň görnüşlerini we möçürlerini artdyrmak maksady bilen Dokument Senaty Ministrliginiň hemde Türkmenistana paýta girme fabriginiň gatnaşmagyna açyk görnüşli paýdara jemgyýetine öwürmek meýilleşdirilýär. Şeýlekem Türkmen dokma daşar sewda kärhanasyny we Dokument Senaty Ministrliginiň Altynazar haritçynaslyk merkeziniň paýly gatnaşmagyna açyk görnüşli paýdara jemgyýetine öwürmek gödüňletdirýär. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarynyň garamagyna bir kärhanalary paýdara jemgyýetine öwürmek baradaky teklipler höderlendi.
Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, milli ykdysadiyetimiziň ähli puwdoklaryna, şol sanyna dokuma tenagatyna durnukly ödüş gadanlýanyny kanagatlanma bilen bellädi. Bu toplumlaryň çäreler bazar gatnaşyklaryna tapgyrlyň esasy geçilmegini, hojalygy dolandyrmagyň netijeli usullarynyň ornaşdyrylmagyny we diskalaryň hususlaşdyrylmagyny şertlendirýär. Döwlet eýetçiligindäki kärhanalaryň dolanış ulgamyny kämilleşdirmek, olary paýdary jemgyýetlerine öwürmek, ykdysadiyetimiziň düzümlerini hususiýetçiligiň paýyny artdyrmak hemde kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek üçin amatly şertleri üpçün etmek maksady bilen wirus şäherler görülmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hemde vice-premier bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylygy münasibetli medeni köpçülikleriň çäreleriň we medeni durmuş maksatly binalaryň açylyp ulanmaga berilmegi wagtda alınıp bolan işler barada hadabat berdi. Şanly tenler münasibetli dörejilik duguşuklaryny, bäsleşikleri, wagt netihat çärelerini, online maslahatlary, tergileri we aýdym sal dawarlar geçirmek gözüňde tutulýar. Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asratly bayragyny almak ugruna bäsleşiň ýeňjilerini tiýleglemek dabarasy, höwütçiň aýdymçy ýaşlaryň arasynda geçirilýän ýangyn diýarym telebäsleşiginiň jemleýiş tapgyry türkmen we daşary ýurt kompozitorlarynyň eserleriniň konserti geçiriler. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, jemgyýetçilik aňyny kemale getirmekde, ýaşlary watançylyk ruhuny terbiýelemekde, medeniýetiň aň etibara daýdyp, bu ulgamyň işini iýişleşdirmegiň, täze ekinleri gözlemegiň zerurdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz mehriban halkymyzyň baý taryhy medeni mirasyny, onuň dünýä medeniýetine goşandyny hemde Türkmenistanyň häzirki döwürde gadanýan üstünliklerini wagt etmäge gönükdirilen medeni şäherlere geçirmek bilen bagly meseleler barada durup geçmek bilen vice-premier olaryň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegini üpçün etmek taşyrdy. Taryhy sene ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylygyna başlanylan dawarlara taýýarlyk görmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz bayramçyk şäherleriniň her birine türkmen halkynyň öýe bolşy diýip desurlarynyň, onuň agdy birliginiň hemde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň dürejik kuwatynyň öz beýanyny tapmalygyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazow bilim ulgamyny kämilleşdirmek we ýaş hünärmenleri taýýarlamak boýunça alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň alymy taýdan esaslandyrylan döwlet ýadat netijesinde bilim ulgamyny düýpli özgertmeler amala aşyrylýar. Döwrewap ýokary okuw mekdepleri gurulyp, hünärmenler taýýarlamagyň milli ulgamy iýligderli kämilleşdirilýär. Türkmenistanyň sanyk ykdysadyýet ösdürmegiň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna hemde bir maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine getirilmeli çäreleriň meýilnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň ýokary hünär bilim idaralarynyň iş kämilleşdirilýär. Şonuň bilen baglykda neft gaz, owagyjylyk, lukmançylyk, injener tehnologiýa, aragatnaşyk, mugallimçilik ugrly ýokary okuw mekdeplerine ýöň kereke diýen fakultetleri we kafidralary döwrewaplaşdyrmak hemde täze fakultetleri we kafidralary döretmek maksady laýyk tapylýar. Döwlet maksatnamalaryna kefitlenen wezifelere laýyklykda milli ykdysadyýetimiziň puwdoklarynyň sanly ykdysadyýet, maglumat tehnologiýalary, program üpçünçiligi, kiber howpsuzlyk ýaly urlar boýunça hünärmenleri ulgamlaryň esasy taýýarlamagyň netijeligi tapgyrlyň ýokarlandyrylýar. Talip ýaşlaryň döwrewap bilimleri we alamlary öýleşdirip, geljekde dörejilikli zähmetlerini, almy injenerçilik pikirlerini, tenagat innowasion, maglumat tehnologiýa, almy barlyklaryny ykdysadyýetimiziň binýadyny puwturandyrmagyň bähwidine gönükdirmekler üçin maksatnamalaryň işler alınıp barýar. Ýaşlara bilim, alim we hünär taýdan döwrewap bilim bermek üçin her zaman enjamlar we tehnologiýalar, täsir tejribeler, ýöňdewaji usullar okuw işine giňden ulanýar. Beýan edilenlerden baglykda vice-premier hormatly prezidentimiziň garamagyna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine täze kafidralary, fakultetleri we hünärleri açmak üçin Türkmenistanyň prezidentiniň käbir gadyryşdyrjy hukuknamalaryna üýtgetmeler, goşmaçylar girizmek, olaryň käbirini güýjüni ýitirenini ikrar etmek hakyndaky kararyň taslamasyny ödürledi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, ýokary bilimli, giň göz hemde başarnykly ýaş nesli terbiýelep ýetişdirmegiň üren wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz ýaşlary hemme tarapdan gollaw bermek, olaryň dogry derejeli bilim almagy, dörejilik hemde almy kuwatdan netijeli peýdalanmak üçin ähli şertler döretmek boýunça derur çäreleriň görülmeginiň wajypdygyny bellädi. Hormatly prezidentime de degişi karary gol çekip, ony sanyl gomarkaly vice-premier berdi. Hemde resmi namanyň talaby laýyk ýerine getirilmegine gözegçilik etmegi we ýokary bilim ulgamyny kämilleşdirmek boýunça işleri hassa güýçlendirmegi taşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow gözüçige diýen düzümlerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy, harby we hukuk goraýjy idaralaryň ýokary okuw mekdepleriniň okuw terbiýeçilik we usuliýet ulgamyny kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän şäherler barada hadabat berdi. Häzirki döwürde ordaş ýokary okuw mekdeplerine okutmagyň ähli derejelerini döwrewap elektron maglumat binýasy bilen üçin etmek, taňly tehnologiýalary giňden ulanmak, bilimiň ähli urlaryny baýlaşdyrmak we dünýä derejesine çykarmak üçin okutmagyň taňly bilim ulgamy ornaşdyrylýar. Şonuň bilen birlikde alymyň ýokary gazanlaryny we okutmagyň täsir usullaryny ulanmak arkaly bilimiň usuliýeti kämilleşdirilýär. Her bir harby talybyň alyma, bilime höwes artdyrylýar. Geljekki serkerdelerin watandaşlyk ruhuny terbiýelenmegine uly ülserliýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, harby düzümleriň ýokary derejeli işgärleriň üçinçiligini berkitmek, ýokary hünärli harby işgärler taýýarlamak meseleläriniň tutuşlygyny gorun şäherine bolan harby doktrinanyň möhüm orlarynyň biridigini bellädi. Munyň üçin ýaş harby gurulukçylar öz ykbalyny watan goragy bilen baglanyşdyrmalydylar. Harby bilimiň başlangyç, orta we ýokary derejelere geçilmeliler. Bugün harby mekteplerden, harby düzümleriň ýokary okuw mekteplerinden, harby akademiýadan awarat bolan döwrewap bilim ulgamy döredildi. We olaryň maddi enzamyň binýady ýygydyr berkidilýär. Häzirki döwürde innovasiýa, alim we tehnologiýa, şol sanyna harby teknik ulgam okundyrsylýar. Şoň bilen baglykda milli liderimiz ýurdumyzyň ordaş ýokary okuw mekteplerine okuw terbiýeçilik işlerini kämilleşdirmegi, usuliýet ulgamyny täze tejribeleri ornaşdyrmagy, interneti we elektron kitapxanany ulanmagy, hassa giňeltmegi dowam etmegiň zerurdygyny bellädi. Döwlet başlarmada harby talipleri we ýaş serkerdeleri harby watandaşlyk taýdan terbiýelemegiň wajypdygy barada aýdyp, olaryň watanymyzyň taryhyna üçmejek ýyl goýan türkmen halkynyň beýik gahrymançylyk ýoluny münasip dowam etmeliliklerini bellädi. Hormat prezidentimiz degişli düzümleri döwrewaplaşdyrmak, olar üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak boýunça ýaýbanlandyrylan harby özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň wajypdygyny belläp, bu babatda vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşyra ýüzlenip, şeýle diýdi. Hormat Minister Kabinetining agzalary. Ýurdumyzda şu ýylyň 20-nji iýulundan mukaddes hem Gurban bayramy başlanýar. Şoňrada ýadyr men Gurban bayramyny belime hakynda hem permany bolşekçi. Permany alaqda Gurbanlyk 3 günläp, ýagny 20-22-nji iýul aralygynda bellenip geçilýär. Bir mübarek bayramy ýokary derejede bellemek üçin ählimiz ahlat etmeli, ähli ýolbaşçylara, gaýratynda hukuk goraýjy idaralaryň ýolbaşçylaryna hem gulluklarda goşmaçy nawaçylygy guramagy taşdyrýar. Hormat Minister Kabinetining agzalary uly höwes bilen Gurban bayramyny bellemek hakynda hem permana da gol çekýär. Hormat Minister Kabinetining agzalary biz Minister Kabinetining mejlisinde ençeme soraglary teretdik, pudoklara üstürmäge gönüktirilen birnäçe resminamary kabul etdik. Hem şunuň Minister Kabinetining sanly ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirip oturýar. Men esasy siziň geriňizde berk jan saglygy, maşgala wadançylygyny berkar watanmyzyň bundan belakda gülle ve smolundan alıp baryan işlerinde diňem uly üstünlikleri alyp edýär. Sağ olun. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker resminamylary bilen tanış edýäs. Gurban bayramyny bellemek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany türkmen halkynyň asyrlardan gözbaş alyp gaýdýan ruhy ahlak gymmatlyklaryny aýawly saklamak, ata-babalarymyzdan miras galan milli däp desurlarymyzy ýygydarly ösdürmek, sahawatlyk, hoşniyetlik, insanperwerlik ýaly asly ýörelgelerimizden ugralyp, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne merdana ruh bilen halkymyzyň agdyberligini we jewsligini hasam
berkitmek maksady bilen şeýlede Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 81-nji maddasyna laýyklykda karar edýän. Birinji, Türkmen halkynyň milli bayramy bolan Gurban bayramyny 2021-nji ýylyň 20-nji, 21-nji, 22-nji iýuluny bellemeli. İkinci, şu fermanyň ýerine ýetirilmegini eýetçiligiň görünüşine garamazdan ähli edareler, kärhanelary we guramolary öpçün etmeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykysady taýdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda Türkmen başdaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öňüne goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýlede newt önümlerini daşary ýurt bazarlaryna bökdönşsiz iýermek öpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen başdaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny kenar toploýjy, ýükleýjy newt kärhana newt we newt önümleri goýulýan 3-nji gemi drolgosynyň taslamasyny dözmek we ony gurmak barada Beýik Britaniýanyň Petrogaz LLP kompaniýasy bilen şertnamany gemi drolgosyny 30 aýyň dowamyna ulanmaga dowlu taýýar edip tapşyrmak şertine baglanşma ygtyýar berildi. Türkmenistanyň newt has senatyny ösürmek 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň gaz puwdugynyň öňüne goýulan wezipeleri durmuşa geçirmek, hemem TV gazyň çykaryşyny we daşary ýurtlary iýerleýän möçürini artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen Gaz döwlet konserni Türkmenistanyň prezidentiniň 2009-njy ýylyň 29-njy dekabryna çykaran 10.747-nji kararyna laýyklykda Birleşen Arap Emirlikleriniň Gulf Oil Gaz FZ kompaniýasy bilen baglaşan şertnamasy boýunça guruluş işlerine bagışlanyp, dowly tamamlanmadyk 3 sany gaz goýusynyň guruluşyny tamamlamak we olary önümçiligi girmek barada Hytaý Halk Respublikasynyň CNPC Chongqing Drilling Engineer Company Limited kompaniýasy bilen şertnamany işleri 30 aýyň dowamyna ýerine ýetirmek şertinde baglaşmagy ygtyýar berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne bugdaýyň öňürüşini hasam artdyrmak barada öňde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzda bugdaýyň bol hasylyny öňürmekde daýhan birleşikleriniň kärenetçiligiň we ýer egeleriniň öňürjülükli zähmet çekmekleri üçin ähli zerur şertleri döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň Owugyjylyk we Daş gurşawy gorumak ministrligine ýerliň kärenetçileri, peýdalanjylary we egeleri bilen şertnamalar baglaşmak esasynda ulaýatyň häkimlikleri bilen bilelikde 2022-nji ýylyň hasyly üçin ýurt boýunça belenen meýdana bugdaý ekip degişli möçürde hasyl almagy öpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň daşary ykysady işini ösürmek 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, halkara maliýe guramolary bilen işçi hyzmatdaşlyk alyp barmak hemem ýurdumyzyň saglyk guruş ulgamynyň maddi enjamlaryny binýadyny hasam puwtulandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti COVID-19-a garşy hereket etmek taslamasy boýunça Türkmenistanyň saglyk guruş ulgamyna garz almak hakyna karary gol çekdi. Türkmenistanyň prezidenti hukuk namlary hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 30-njy, 31-nji maddalaryna laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň käbir kadalaşdyrjy hukuk namlaryny üýtgetmeleri goşmaçylygy girmek we olaň käbirini güýjüni ýitirenip ikrar etmek hakyna karary gol çekdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier'i hemem Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň federal kansleri Angela Merkel'e ýurdun günwataryna bolup geçen iri suw joşgulary netijesinde köp sanly adam pidalary we şikayet etmeleri hemem uly möçürli weýrançylyklar zerarly gynanç hatlaryny iýerdi. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursatdy ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýlede hut öz adyndan Gurbany bolanyň dogun garnyşlaryny hemem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berji sözlerini beýan etdi. Ejir çekenlere bolsa tez wagtda sagylmaklary baradaky dileglerini aýtdy. Watan habarlary gepleşigimizi dowam edýär. Şu gün
Paytahtymyzyň Olimpiya şäherjegindäki sport mehmanhanasynda ýurdumyzyň Ýaponiýanyň Tokio şäherine geçiriljek 32-nji Tomuzky Olimpiya oýunlaryna gatnaşýan milli ýygyny toporuň türgenleriniň ähmiýetli bätleşikleri gatnaşmagy münasibetli dawara geçirildi. Bu ýerde gurulan dawara hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornubasary Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Serdar Berdimuhammedow hem ýurdumyzyň Olimpiya toporunyň türgenleri, sport jemgyýetçiliginiň wekilleri, sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň ýolbaşçylary, Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň mugallimleri we talipleri, milli sport merkezleriniň hem federasiýalarynyň agzalary gatnaşdylar. 23 iýuldan 8 awgust aralygyna boljak 20 meçörli wajyp ýarışlaryň badalga berilmegine az wagt galdy. Oňa däp boýunça dünýäniň dürli ýurtlarynyň saýlama türgenleri gatnaşar. Olaň hataryna Türkmenistana wekilçilik etjek türgenleriň bardygyny bellemeli. Mehmanhananyň iwanyna ýurdumynyň belli türgenleriniň sport ulgamyna gazanan üstünlüklerine bagşlanan sergi ýaýlananyrly. Ona Türkmen türgenleriniň awraýly halkara ýarışlaryna ýeten derejelerine şaýatlyk edýän dürli görnüşdäki baýraklar, kuboklar görkezildi. Şeýle-de bir ýerde milli sport ulgamynyň dürli ugurlaryny öz içine alýan surat we hekeltaraşlyk eserler goýuldy. Mehriban Akademiyanyň galamyndan çykan kitaplar sergide möhüm orny elýär. Bir ýerde geçirilen dawranyň dowamyna ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň ösdirilmegi Türkmen türgenleriniň dünýä ýarışlaryna işçän gatnaşma uğruna döwlet derejesinde alady edilýäni üçin arkada prezidentimize hoşalyk sözler aýdyldy. Dawrada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornubasary Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier ilki bilen hormatly prezidentimiziň Tokioda geçiriljek Tomuzky Olimpiya oýunlaryna wekilçilik etjek Türkmenistanyň sport wekiliýetine ýürüte iýeren ýüzlenmesini ýetirdi. Berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aýratyna Türkmenistan parahatçylygynyň anaşmagyň watan diýile bolan edilen ýyllar ýurdumynyň sport ulgamynyň taryhyna täze sahypalar ýazylýar. Bu ajaýyp zamanada aqwallaryny sporta baglan ýaşlarymyz tewit we halkara derejesindäki ýaşlarda izid watanymyzyň sport awraýyny münasip gorap, watan söýjülüň, gaýdusuzlygyň we hakyky usatlygyň ajaýyp nusgasyny görkezýärler. Şeýle-de size 32-nji Tomuzky Olimpiya oýunlaryna garaşsyz bir tarap Türkmenistan watanymyza münasip wekilçilik etmek hemde uly üstünlük gazanmagy ýene-de gezek tüý sürekden arzu edýär. Goý, halkara sport giňişligine garaşsyz bir tarap watanymyzyň döwlet baýdagy belent taparlasyny elip, Mehriban Akademiyanyň ýüllenmesine beýlenilýär. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornubasary Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Berdimuhammedow çykyşynyň dowamyna Türkmenistanyň milli ýygyny toporunyň türgenlerine hemde tälimçilerine Tokioda geçiriljek 32-nji Tomuzky Olimpiya oýunlaryna üstünlük arzu etdi. Hemde olaryň halkara bäsleşiklerini ýeňiş gazanyp, watanymyzyň sport awraýyny belende galdyrjakdyklaryny anam bildirdi. Dawranyň dowamyna çykyş edenler Olimpiya oýunlarynyň ýurdumynyň sport taryhyna täze sahypany açýanlygyny bellediler. Şeýle-de ýurdumynyň sport jemgyýetçiliginiň wekilleri Türkmen türgenleriniň dünýäniň iri ýarışlaryna gatnaşmagynyň köpçülikleýin bedenteri, sagalç hereketini, ýokary netijeli sportyň ösdirilmegini, döwlet syýasatynyň iler tutulýan ugurlar hökmüne kesitleýän Mehriban Akademiyanyň ýygydal aladasyny netijesinde mümkin bolanyň aýratyn bellediler. Gahman Akademiyanyň taýy tagylar netijesinde ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň we sportyň ösdirilmegine Halkara Olimpiya Komitetiniň esasy goýjy taglimatlarynyň ornaşdyrylmagynda halkara derejedäki ussat türgenleriň, tälimçileriň we sport hunarmänleriň taýýarlanmagyna aýratyn üns berilýär. Bu urda türkmen türgenlerine ýygy halkara sport ýaşlaryna gatnaşyp, baýrakly orunlara münasip bolup, mukaddes ýaşyl tuğumuzy belentde parlatmak üçin ajaýyp mümkinçilikler we ähli şertler görüdülýär. Milli liderimiziň nyktaýy ýaly halkara ýaşlarynda ýurdumyza münasip wekilçilik etmek hemde watanymyzyň sport awraýyny hasem artdyrmak her bir türgeniň mukaddes borçydyr. Hali parkadamyzyň pähim paýkazyna ýurulan çuň manily jümlelerinde terbiýetçilik ähmiýeti uludur. Türkmen türgenlerine Tokio Olimpiya oýunlarynda üstünlükli çykyş edip, ýaşyl tuğumuzy alasmanda parladyp, gahman arkadamyzy begendirip, şafer paýyna münasip bolmaklaryny arzu edýär. Milli sport budagyny dünýä derejesinde ösdürmekde, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgerini berkitmekde berýän biýmöçber goldaw himayetleri üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýar. Türkmen sportynyň hak gowandary Mehriban Akademiyanyň janynyň sag bolmagyny
ýurt bähbetli işleriniň hemişe rowaj almagyny tüýsürekden arzu edýär. Tokyo'da geçilecek Olimpiya oyunlarına Türkmenistan'ın ustat we izler turgunlary çykyş ederler. Agyr atletika boýunça geçilecek beýsleşige 109 kilogram agyran derejede Hoca Muhammed Toyçuýew we Öwet Öwedow, Recep Ay Recep bolsa 81 kilograma çenli agyran derejede, 59 kilograma çenli agyran derejede Polina Guriyeva, 55 kilograma çenli agyran derejede bolsa Kristina Şermetova çykyş eder. Mergen Mehmedow ýeňil atletika ýarışlaryna gatnaşar. 50 kilograma çenli agyran derejede çykyş edýän Gulbadan Baba Muradova judo beýsleşiklerine gatnaşar. Suwda ýelmek boýunça 100 we 200 metr aralyk boýunça Merdan Ataev, Darya Semyonova bolsa 100 metr aralyk boýunça güýçli ýnaşar. Ýeri gelen aýtsak Ýaponiýada geçirilýän Novotaky Tomsky Olimpiya ýarışlary bir hepdeden gowrak dowam eder. Şu döwürde sportyň 33 görnüş boýunça medallaryň 339 toplumlary uğruna ýarışlar ýaýwanlanyrlar. Tokyo'da geçilecek Olimpiya yarışlarına gatnaşan Türkmen turgunlaryny ul önemlilerle. Mähriban arkadaşymyzyň taýsys tagallalary netijesinde eziz watanymyz sport awraýy gün saýyn artýar. Şunha bugün hem biz Ýaponiýanyň Tokyo şäherinde geçiriljek 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna gatnaşmak üçin Türkmenistanyň milli ýygyndy toporuna ak pata bermek dawarasyna ýynanşdyk. Bu iri halkara yarışlarında sportun judo görünüşü boyunca gatnaşmaga hukuk kazanmak bagty meniň hem paýyma düşdi. Eziz arkadaşymyzyň sportun bir näçe görünüşi bilen meşgullanmagy türgenlerimizi halkara yarışlarında ýeňiş kazanmaga ruhlandyrýar. Türkmenistanyň milli ýygyndy toporunyň türgenleri bu iri halkara yarışlarında ýeňiş kazanyp mukaddes garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk şanly bayramyna toy sowgatlary bilen geljekdiklerine berk inanýarlar. Yurdumuzda köpçülüklerin beden terbiýany we ýokary derejeli sporty östürmekde alyp barýan uly işler üçin gahrman hem Mähriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Mähriban arkadaşymyzyň jany sag, başydyk, ýurt bähbetli alyp barýan işleriniň rowaçlyklara beslenmegini arzu edýäryn. Davranyň akyny watnaşlar Mähriban akademiyada ýüzlenme kabul etdiler. Onda Türkmen sportunyň halkara sport giňişligindäki awraýynyň belinde galmagy, Türkmen turgunlarynyň dünýä ýarışlaryna işçen gatnaşmak uğruna ýygydan alady diýen üçin Mähriban akademiyada hoşalyk sözler aýdyldy. Şeýlede Tokyo'da geçilecek 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna Türkmen turgunlaryna uly üstünlikleriň ýar bolmagy arzu edildi. Soňra bir ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Berdim Hamedow 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna gatnaşyp, türkmen tälimçileri hemde turgunlary bilen söhbetdeş bolup, olara bu awraýly ýarışda üstünlikler gazanmaklaryny arzu etdi. Enne bolsa hormatly prezidentimiziň 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna wekilçilik etjek Türkmenistanyň sport wekiliýetine ýeberen gutlaw bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň sport wekiliýetiniň agdalary, Mähriban turgunlar, täze Ýaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilýän 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň münasip wekilçilik etmegi, hemim eziz watanymyzyň halkara sport awraýyny täze belent derejelere götürmegi tüýsürekden arzu edýän. Ýoluňyz ak bolsun Mähriban turgunlar. Köpçülüklen beden terbiýe sagaldyş we olimpiya hereketini hemim ýokary üstünlikler gazanylýan sport ösürmek halkymyzyň saglygyny berkitmäge, beden taýdan taplanan we ruhy taýdan baý ýaş nesli kemale getirmäge gönükdirilen döwlet siýasatymyzyň möhüm we iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Şu belent maksatlardan ugralyp döwlet adam üçindir diýen ýürelgämizde laýyklykda ykdysadyýetimiziň ähli podoklaryna ilim, bilim, saglyk goruş, sport, medeniýet, siýasatçylyk ulgamlaryny geň möçürli özgörtmeleri amal aşyrýar. Şäherlerimizde we owullarymyzda häzirki zaman sport sagaldyş toplumlary döwrüp stadionlar guruldy. Hemem ýürüýte okuw sport mektepleri döredildi. 2017-nji ýylda ýapyk binalarda ösüş sanaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň we beýleki awraly halkara sport ýarışlarynyň geçirilen Akmermerli paýtatymyz Aşgabat şäherine innowasion tehnologiýalary, ilmi tehnika ösüşiň öňde barjy gazananlaryny we iňgowy dünýä tejribelerini geňden ulanmak arkaly
iri taslama üstünlükle amala aşırılı. Orta Aziya seytinde deňi taý bolmadyk Olimpiya şäherji guruldy. Bu işleň ählisi ýurdumyzyň sport ulgamyny düýpli kemilleşdirmäge, beden terbiýany giňerimde ösdürmäge uly mümkinçilik berýär. Hemme tarapyn ösen nesli terbiýelep ýetişdirmäge, ýokary hünärli türgenleri we halkara derejedäki ýygyny toparlary taýýarlamaga uly ýardam edýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aýratynam Türkmenistan parahatçylygy we anlaşmaň watyny diýilip aglan edilen ýylla ýurdumyzyň sport ulgamynyň taryhyny täze sahypalar ýazylýar. Bu ajaýyp zamanada ykballaryny sporta baglan ýaşlarymyz sevip we halkara derejesindäki ýarşlarda edýdi watanymyzyň sport awraýny münasip gorap, watan söýjülüň, gaýdawsuzlygyň we hakyky ustatlygyň ajaýyp nusxasyny görkezýärler. 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna sportyň judo, ýeňil atletika, agyr atletika we suwda ýüzmek görnüşleri boýunça münasip wekilçilik etjek türgenlerimiziň saýlanyp almagym Türkmenistanyň köpçülikliň beden terbiýe, sagaldyş we olimpiya hereketini hemem ýokary üstünlikler gazanylýan sporty ösdürmäge döwlet derejesinde uly üns berilýändigine aýdyň şaýatlygy diýär. Bize geljekde de sporty ösdürmek, ýaşlarymyzyň ruhy we bedeni mümkinçiliklerini sağlaşykly utgaşdyrmak, halkara ýarşlaryny öwrenip şowly çykyş etmek, hemem zerur sport tejribesini toplamak meselelerini döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berer. Sport gojur gaýratyň, gözelligiň we sagdynlygyň gözbaşydyr. Sport usatlarymyzyň we türgenlerimiziň halkara hemem dünýä derejesinde geçirilýän sport ýarşlaryny gazanýan ajaýyp üstünlikleri jemgyýetimizde eziz watanymyza bolan söýgüni terbiýeleýär. Halkymyzyň agdyberligini hemem jeýsligini hasam pugutolanyrýar. Şoňa görä de mähriban türgenlerimiziň 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna ajaýyp ýeňişleri gazanyp, mukaddes garaşsylygymyzyň 30 ýyllyk şanly bayramyna toý sowgatlary bilen geljekdiklerini sportda sagdynlyk, ruhulentlik, dostluk adly şygary öňe sürýän eziz watanymyz garaşsyz hemişelik bitirip Türkmenistanyň sagdynlyk we ruhulentligiň ülkesi hökmünde halkara derejesindäki awraýny hasam belende götürjekdiklerini, şeýle-de Türkmen sportuny ýer ýüzünde şöhratlandyrjekdiklerini uly ynam bildirýän. Türkmenistanyň sport wekiliýetiniň agdalary, mähriban türgenler, size 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna garaşsyz beýtarap Türkmenistan watanymyza münasip wekilçilik etmegi, hemem uly üstünlik gazanmagy ýene-de bir gezek tüýsürekden arzu edýän. Goý halkara sport geňişliginde garaşsyz beýtarap watanymyzyň döwlet baýdagy belentde parlasyn. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. 15-nji ýylda hormatly prezidentimiz welaýetlerin häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu millilerimiz möhsümlen owakyjylyk işleriniň alyp barışı baratyna ýeken durup geçdi. Şonuň ýaly hormatly prezidentimiz bolganda nowatdaky berjaý edilmeli işleň giň toplumyny kesýetledi. Ýurdumyzyň ahali Balkan daşy lewap we Mara welaýetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan gaýry goýulmasy wezipeleriniň durmuşa geçirilmegi barada giň işlerini görňedildi. Sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatynyň dowamyny hormatly prezidentimiz şoňlarka alnyp berilýän möhsümleýin işleň esasanym gowçulary ide etmekliň depkininiň sähelçede gowşudylmaly dälligini belledi. Gowçulary ide etmekde agrotehnika çäreleň puğta berjaý edilmegini gazanmak barada durmuşa geçirmeli çäreler dogrusyny durup geçmek bilen millilerimiz degişli ýol başlara anyk görkezmeleri we täwşiriklary berdi. Çünki bu işleň ýokary derejede geçirilmegi Türkmenistan parahatçylygy we anlaşmaň watanı ýylynyň belen sepetleriniň gürewdir. Şeýle-de munyň özü ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmäge ýardam berer. Welaýet häkimliklerine bolup geçen maslahatlarda öňde goýulan wezipeleň berjaý edilmegini gazanmak üçin ähli çäreleň görüljekdigi belenildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleri bolan gowçulyň hatar aralaryny bejermek, mineral dökünleri bilen imitlendirmek hemem ösüş suwuny tutmak işleriniň agrotehnika talaplarına laýyklykda geçirilmeli barada birin görňedildi. Bu çäreler mukaddes garaşsylygymyzyň 30 ýyllyk toýunyň belenilýän ýylyny ýokary netijeleň gazanylmagyny öpçün eder diýilip çykyşlarda aýdyldy. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçilikleri, ýere eýeleri barada edilýän uly aladalar fenagat üçin gymmatly çegmal bolan paýtanyň öňdürüşini hasam artdyrmaga giň mümkinçilik döredýär. Şu ýyl welaýetlerde paýtanyň bol hasylynyň ýetişdiriljekdigine ynam ulydyr. Munyň üçin häzirki döwrüň işlerini
ýokary derejede berja etmek zerurdur. Şunu öňde barjy tejribelerden hemem ilmiň soňky gazananlarynyň peýdalanmak möhümdir. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleň häzirki ýagdaýyna birin seljirme berdiler. Şunlar gowuşa meýdanlaryna alyp berilen işler gowunurjydyr. Bu ortopatanyň bol hasylyny kemale getirmek möhüm şertleriniň biridir. Maslahatlarda çykyp geplen adamlar öňde barjy hojalyklyň tejribelerini öwrenmek hakynda da durup geçdiler. İşleň toplumlaryň gurulmagy ýokary netijeleri gazanmagyň esasy şertleriniň biridigi belenildi. Maslahatyň dowamyna paýta ýygymy möhsümine taýýarlyk görmek wezipelerini de öz çekildi. Bu babatda taýýarlyk işleriniň ýokary derejede we gurulmuşlukla alyp barilmak üçin ähli şertleriň döredilmeginiň zerurdygyny aýtdy. Şanly garaşsalymyň 30 ýyllygyny münasip garşylamak boýunça gowunurjy netijeleň gazanylmagyny öpüşin etmek häzirki döwrüň baş wezipesidir. Oň ýerine ýetilmegine goşunt goşmak hemmeleň borjudyr diýilip maslahatlarda belenildi. Aýratyn işçiňligi we maksady ukullygy bilen tapawutlanan maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşhallyk sözlerini beýan etdiler. Paýtagtymyzda hemem vilayetlerde mektep okuwçylaryny Gökderedäki, Awazadaky, Sewitlerdeäki çağalar saldyş merkezlerine uğratmagyň däwe urulan ajaýyp dawarasy boldy. Bu täsin künjeklerdeäki merkezler nowatdaky tapgyrda ýurdumyzyň ähli künjeklerinden çağalan müňler çösüni kabul eder. Ýurdumyzyň ähli künjeklerinden ajaýyp Gökderedäki, Awazadaky vilayetlerdäki çağalar saldyş merkezlerine gidýän körpen eserleri uğratmak dawarasy Sewitlerdäki hemde paýtagtymyzdaky çağalar we ýetgenjekler köşkünde geçirildi. Tomatka diýen çalyş mewsüminiň nowatdaky tapgyrynyň başlanmagy nasip etdi. Aýdym sazla çykyşlar ýaýbanlandyryldy. Dörejilik toparlary joşgunly aýdymlary we taýtlary bilen diýen çalşy uğraýan çağalara mewsümi şahatlykly geçirmeklerini, täze dostlar tapynmaklaryny arzu etdiler. Körpeler üçin bagtyar durmuşyň öpçün edilmegi, olaryň zehinlerini we okuýuplaryny açyp görkezmek üçin ähli dergür şertleň döredilmegi bilen baglanşykly meseleler arkada prezidentimiň hem işelik üns merkezinde saklanýar. Häzirki günlerde ähli amatlykları bilen öpçün edilen merkezler dostlugyň mekanyny urulýar. Mektep okuwçylarynyň tomatka diýen çalyş mewsüminiň nowatdaky tapgyry şahatlyk şowguny beslener. Bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan mailnama esasyny geçiriljek çäreler täsirligi bilen tapawutlanar. Aşgabatyň Günerti künjegindäki köpet dağyň gözel ýerlerindäki, Hazaryň kenaryndaky abada milli syýahatçylyk zorlugynaky, şeýlekem ýurdumyzyň ähli sewitlerindäki çağalar saldyş merkezlerine işler talaba laýyk alınıp barilýar. Çağalan göwnüje aýdyn jalmaklary, wagtlaryny peýdal geçirmekleri üçin niýetlenen çağalar saldyş merkezleri ösüp barýan ýaş netleň sağlaşykly terbiýelenmegine möhüm orny eýleýär. Bu ýerde köp sanly oýunlaryň, sport beýleşikleriniň, çeperçilik sergileriniň, köp ýoşgunly festivallar ýaly dürli meden çärelen geçirilmegi asyrly däwe uruldy. Çünki çağalan bagtyar durmuşy, olary degişli derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugy bolup durýar. Diýen çalyş mewsümine geçirilýän çärelere bilim, içeri işler, medeniýet, sport we ýaşlar syýasaty ministrlikleri bilen birlikde jemgyýetçilik guramalary işçen gatnaşýarlar. Çağalan şadiýan, bagtyar, batly ýanglanýan sesleri ýurdumyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň güllep ösüşiniň öz boluşly subutnamasydyr. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şugun 16-njy iýulda saat 20-den 17-nji iýulda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howam ulmutlugynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup, demir günetardan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup, gündüzine tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mara vilayetine azken bulutly howa bolup, demir gündüzine tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar.
Lewap vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup, demnady gün ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 21-26 gradus maýyl, gündüzine 33-38 gradus ıssy bolar. Daşul vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup, gün ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 20-25 gradus maýyl, gündüzine 34-39 gradus ıssy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly howa bolup, gün ordan telesekundda 10-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 23-25 gradus maýyl, gündüzine 36-38 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 17-sine magnetik hadisesiniň gowşuk tesirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda Tumuz paslynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýeti şöhletiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz tesiri güýçlenýär. Günüň tesiri aýratynam saat 11-den 17-e çenli güýçlü bolýar we günüň gyzgyn howry saat 20-e çenli dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 9 öterim artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän tesiri artýar. Şunuň bilen baglanykda howanyň oňaýsy tesirleriniň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy hemem Tumuz paslyny günüň ýeti şöhletinden goranmagy maslahat berýär. Mehriban elçiler, bulary berk berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuň bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri weselňe, ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.